Salam, hormatly vatandaşlar. Bugün 21 may 2021 ýyl 21.05.21 bolýar. Ine bugün bilşiňiz ýaly Milli Halat Ediş Komitetining öňde goýan, öňde durýan wezipeleri barada töhbetdeşlik edipdik. Şo ýerde bir topar zatlar agzap geçdik. Şol sanyna biziň ýaşlamyda wagtlaryň hökümeti döretmek barada radylyk berdik. Ya akpata berdik. Inni teredin tebigatyň bolup durşuny men ören geň aglyklym kabul edýän Ustaýdyny 26 ýyl bäri ýaşap ýör. Ýöne 21 maýda gar ýagýany ine birinji gezek. Elbetde Tokoýun kaýerini ol maýyň başynda da o tokoýun içinde gün düşmeýän ýerlerde gar ýatýardy. Ýöne 21 maýda gar ýagany ya maý aýynyň ortasynda gar ýagany tek görmedim. Ine häzir kamerany beýle geçiren soň görrüňe berer. Ine vatandaşlar görüp dursunuz ýaly. Ine akkar türkmençilikde akkar alnyňa diýen. Ine diýmek şuun kun şular ýaly arzuwlar bilen, şular ýaly maksatlar bilen öňüňize çykdyk. Ine belki asmanam Allah Taala da biziň tarapymyzda çykyş edip ýoluňyz ak bolsun diýer ýaly ine ýaşlarymyza akpata berildigini diýip kabul edýänler ak yürekden arzuw edilen zatlar akkar bilen ýoluna düşelsinler. Şonu aýtjak boldum vatandaşlar, men ören şat şuun kun eden ähli çykyşlamada da kabul eden kararlamada da sebäp 21 maý men durmuşymda da urulkan wakaň bolan ýyly nämeden aýdym. Laýyk 29 ýyl mundan ozan 92-nji ýylyň 21 maýyna men şol ortanjy gyýdym Leylaň doglan gününe 13 ýaşaýady şogun. Şogun gelip ýanky Niýazowyň ugradan adamlar gelip meni kabinetimde atdylar. Ýöne şonu Allah Taala men çeýnejek çöpümi görjek ömrümi uzakdan edendir, şol ajallan alkaly. Allah. Ine şugun laýyk 29 ýyl geçenden soň ine halkymyza, döwletimize, milletimize bähwitli bolsun diýip ine şu wagtlaryň hökümeti glan etdik. Beýleki punktlaryny agzap esdik. Ine belki Allahan işimiz uğruna bolar diýen menne ullukan umyt bar. Şoluň boljagyna da ullukan emenne ynam bar. Sebäp geçen 30 ýylyň taryhy görkezdi. Biz 5 bolup işledik. 10 bolup 5 bolup parlamentde çykyş etdik. 175 deputatyň içinden. 10 adam bolup şoňa garşy durduk bütün Niýazowyň rejimine. Soňra 15-20 adam bolup kän bolsa şol ine 3 tane opposition topar bolup 10 ýylyň dowamynda şol Niýazowyň garşysyna kim aktiv çykyş etdi, kim passiv çykyş etdi, kim çykyş etmän ýöne adyny ýazdyrdy, ýöne şol adamlar bardy. Inne Hudaýa şükür, ine bir ýyl bar ýarym bäri ine görüp dursunuz. Yüzlerçe adam geldi. Belki müňlerçe. Ýöne şol yüzlerçe aňyrsynda ýene de yüzlerçe adam dur. Ýurdun içinde müňlerçe adam biziň ýolumyza garapdy. Ine bu zatlar meni elbetde begenlerýär. Şu tutan işimiziň başa barjagyna menne dol ynam bar. Şonu hem şuň size aýtmakçy bolýan. Şu ýagyp duran akkar biziň ýolumyzyň aklygynyň suwutnamasydyr. Men şoň üçin şuň begen köçä çykyp ine şu zatlary surat alyp size ýetirenni bolýan vatandaşlar. Ýagşy arzuw etmek insana mahsus zat. Ýöne şol ýagşy arzuwlaryň başa barmak üçin her birimiziň hem öz ýerimizde hereket etmegimiz gerek, öz ornumyzda. Şonu hem hemme kişi eder diýen menne ullukan umyt bar. Ine ýogsam şu ýurtda ine 26 ýyllap gar bürünüp buz ýasanyp halkymyz, watanymyz diýip ine arzuw edip geçdik.
Inni vatanımıza kavuşmak bize de size de vatandaşlar nasip etsin. Sizin gözünüzün yolla kalan bala çağılarınız var, enatalarınız var, doğun kardeşleriniz var, yakıniyatlarınız var, klasdaşlarınız var, den dostlarınız var, ovu dostlarınız var, kulluk dostlarınız var, kardeşleriniz var. Sol toprakta karşıp yatan aziz mazarlarımız var. Şolara dolanmak bizim hemmemize müyesser etsin. Dirilikte dolanmak. Kalan adam pelek işidir. Başa geleni çekmek. Hemmemizin başımızda var olan parzımız, vatan önüne, il önüne yerine getirmeli işlemimiz var. Şonun hemmemiz bilelikte halk bolup edersiyen menne ulukan umit var. Yine de men sizden bir etse kayışım. Yine bir näçe günler iyiliğine edilip gelen çıkışlar var. Şolary dinleň görüň, özüňize gerek netijeni çykaryn vatandaşlar. Şutajda her bir adam öz goşandyny goşmaly. Vatan üçin, halk üçin, gelecek üçin. Şu zatlar edilen ýagdaýynda biz umumy ýeňişi gazanyp biler. Ýok etmesek, birekden ol iş ol eder, bilişi bil eder. Nähil bolsa görü berýär. Soň barmaly bolsa taýýar aşyňa ýetip bolup ýurda baraýar diýen niýet bilen çemeleşjek bolsaňyz hiç tat bolmaz vatandaşlar. Şonu aýdaýyn dedim. Şoň üçin başardyňyzdan her biriňiz öz hereketinizi edin. Başarsanız her biriňiz öz goşandyňyzy goşun. Oğurluklary döredin, yüzlükleri, müňlükleri. Ine sonra bütün halky biz gursap alar. Yok, eger 10 adam olmasa 3 bolun, 2 bolun, 5 bolun, 7 bolun tapawudy yok. Ýöne bizim hemmemizin ugrumuz, maksadymız bir şol diktaturadan diýilmek. Nähil ýollar bilen edilýär, nähil başarmışlar var. Onu ýa başyny aýdyp berdik, dowamyny hökman eder. Hökümetiň işini ýaşlar alyp barar. Gurucu mezliýetiň işini men alyp baran, siz bilen bilelikde. Şu gurucu mezliýetiň işine gatnaşjak adamlar, juristler var bolsa, bilermenler var bolsa, kanunçylar var bolsa, şol 90-njy ýyla saýlanan deputatlar var. Olaryň içinde gezip görelleri var, Hudaýa şükür aýatda. Olaryň gatnaşjagy var bolsa, gelip bermeli gatnaşmagy. Şol işlere. Yine de aýtjakladım, gelecekte guruljak ya taýlanjak parlamenti kimin arzuwy var bolsa, kim şu taýda işlemekçi bolsa, taýýarlanyň öz adyňyzdan, öz ýanyňyzdan, ya bilýän adamyňyz bar bolsa, kim halka, watana, döwlete ak yürekli, arasy ynamly halka hyzmat etjek adamlar bar bolsa, şol adamlary taýýarlan, gelecekki saýlawlara şolary kandidat görkezin we şolary gollan. Yerli yerden ihlas bilen yapışılsa bolmazak iş yok. Demek parlamentede halkın itleyen adamlar gelse, o taýda da çözülmejek iş yok. Halka, döwlete bähwitli, kada kanunlary şol parlament kabul eder. Men şoňa gaty berkinýän. Bu hökümetiň eýa mewriti ötdi. Bir günden, bir aýdan, bir ýyldan Hasan yıkılsa yıkılaymalı. Ýöne biz şoňa hemmemiz taýýarlykly barmaly. Biýa yıkyldy. O gelirler näderkä, bu gelirler beýdermika, nähil borka diýip oturmalar. Şo gelecekki döwleti, hökümeti, parlamenti biz düzmeli, biz kontrolly saklamaly, biz halk, biz döwlet diýen pikir bilen çemeleşmeli. Esasy zat şol vatandaşlar. Şonu hemmeňizden haýyş edýän. Şuň kun, ak garyn ýagyp duran gijesi. Bilen bizim üçün bir ulukan bir nähilli waýtsam borjak. Bir men şunu akzat almyňa diýerdiler da çağa kak ýaşullamy. Şuň akar şu ýer topragy bezap dur diýmek şuňky eden işlemiz ýa etjek bolýan maksatlarymyz göz öňünde tutan işlemiň ählisine ak ýol bilen ýalyna asmandan gelip gowuşupdyr. Men şoňa begenýän. Şoň üçin gayrat edin. Yerli yerden sülüşler hemmeňiz öz başardyňyzça, öz eliňizden geldigiçe çemeleşin. Men ol bilen, men bu bilen, olar ýaly gurrun goýundy. Men özüm bilýän döwleti, men özüm bilýän halky, men özüm bilýän milleti. Biz bir döwlet, bir millet
şeydi hareket etmeli yerimiz geldi. Başsaça biz Türkmenistan halas edip bilmeýär. Ene şol bilenem şuun kun ýene de bir gezek sizi gutlaýans vatandaşlar. Begencimin çägi ýok. Medem diýmek şol ilkinji gezek men janyma kast edilenni gününde diýmek men Allah Taala bir zatlary ýa şuun aýdylan zatlary aýtmak üçin ýaşadandyr diýip hasap edýär. Allah 29 gün, 29 ýyl şuun. Şonu hem şuun aýtdym, ýaşlara ak pata berdik. Men şonu öğrenbegenýär. Parlamente de ýaşlar geler, döwlet hem ýaşlar dolandyr. Gelecek hem ýaşlar bilen. Şo bolar inşallah. Şonu aýdaýyn diýdim watandaşlar. Men öğrenbegenýän şuun kun. Dünýäm giňäp ketdi, şu güllere ýetenmi. Sağ olun, sağ oturun. Ýene gelecekde dostluklar içerli. Hemmeňiziň öýüňize saglyk watandaşlar. Sağ oturun.